Gelecek ýylyň ýanwaryndan başlap Marynyň kanun goraýjy edaralarynda bir maşgaladan birden köp adam ýa-da dogan garyndaşlar işleýän bolsa, onda bu işgärleriň köpçüliklerini işden boşadylmagy planlaşdyrylýar. Adatlyk radiosynyň mardak habarçysy organ işgärleriniň ençemesine salgylanyp, bu barada kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine eýýäm duýduruş berilendigini we munuň bilen bagly ýüzlerçe organ işgäriniň işini ýitirmegine garaşylýandygyny habar berýär. Täze ýyldan başlap garyndaşy organ işinde işleýän raýatlaryň şol uğurdan işlemegi gadagyn edilýär. Mysal üçin bir maşgalada polisiýa işgäri bar bolsa, onda onuň dogan garyndaşlary şol uğurdan ýa-da Milli Howpsuzlyk ministrliginde, prokuraturada, kadyetde we ýangyn söndürüji edaralarda işlemeli däl diýip, Sewitin kanun goraýjy edaralarynyň birinde işleýän işgär anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, dilden aýdylan bu gadagynçylykdan soň şu günler kanun goraýjy edaralarda işleýän işgärleriň ählisiniň üç arkasy barlanyp başlandy. Şeýle-de olara organ işinde işleýän iki garyndaşdan biriniň işini ýitirjekdigi duýduruldy. Marynyň agdalýan edaralarynyň resmileri bu gadagynçylygyň sebäplerini düşündirmeýärler. Şeýle-de olar haýsy ýakynlykdaky ýagny garyndaşlykdaky iki raýatyň organ işinde işläp bilmeýändigi barada hem anyk maglumat bermeýärler. Adatlyk radiosy ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Marynyň agdalan edaralaryndan kommentari hem alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar 2021-nji ýylyň ýanwaryndan başlap Lewawyň polisiýa bölümleriniň işgärleriniň köpçüliklerini işden boşadylmagyna, ýüzlerçe polisiýa işgäriniň işini ýitirmegine garaşylýandygy baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Hususan da ýol gödäwçiligi we goraw bölümleriniň ofitserleri köpçüliklerini işden boşadylar. Olaryň arasynda pensiýa ýaşyna ýeten işgär has kän. Boşadylan ofitserleriň işleriniň Sapar Murat Niýazow döwründe bolşýaly harby gulluga çağırılan eskerleriň üstüne ýüklenmek ähtimallygy hem ýok däl. Adamlar alym berimiň adalmagyna garaşýar diýip Azatlygyň Liwaply habarçysy 23-nji dekabrda beren maglumatynda aýdypdy. Bu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşiri öz çeşmelerine salgylanyp, kanun goraýjy edaralarda dogan garyndaşlary işleýän polisiýa işgärleriniň eýýäm işden boşadylyp başlanandygyny habar berýär. Odolky maglumatlarda ilkinji nobatda pensiýa ýaşyna ýeten polisiýa ofitserleri işden boşadylar öýdülýärdi. Görnüşine görä güç guruluşlarynda garyndaşlary bolan işgärler hem olar biri-birine gönden gönü tabyn bolmasalar da we dürli uğurlarda hyzmat etseler-de ilkinji nobatda işden boşadylýanlaryň hataryna değişli edildi diýip neşir 24-nji dekabrda çap eden habarynda aýdýar. Maglumatda eýýäm bir näçe işgäriň bu ştat kemeltmä sezi bar bolandygy hem bellenilýär. Oglan dogany prezidentiň garawul polkunda işleýän we özü Daşowzaky aýallar koloniýasynda işleýän ofitser işinden boşadyldy. Ýol gödäwçiligi gullugynyň işgäri hem işinden boşadyldy. Onuň daýysy İçeri işler ministrliginiň ykdysady jenaýetlara garşy göreşýän gullugynda işleýär. Ahal welaýatynyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgäri hem işini ýitirdi. Onuň ýakyn garyndaşy Türkmenabadyň polisiýa bölüminde işleýär diýip neşir ýazýar. Şol bir wagtyň özünde habarda 1995-nji ýylda kabul edilen döwlet we dolandyryş edaralarynda garyndaşlaryň bilelikdäki hyzmatyny çäklendirmek baradaky kanunyň 2019-njy ýylda ýatyrylandygy hem ýatladylýar. Bellep geçsek, Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň dekabryň başynda ýanwar-noýabr aralygynda edilen işleriň jemlerine bagyşlanyp geçirilen mejlisinde öňde durýan ştat kemeltme we gurrun edilýän gadagynlyk barada hiç zat aýdylmady. Türkmenistan soňky 4 ýyla golay wagt bäri ýakyn tarihdaky iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýär. Türkmen hökümeti bu kynçylyklary boyun almaýan mahaly ýurt raýatlary maliýe we azyk yetmezçiligi şeýle-de iş orunlarynyň köpçülikligini kemeldilmegi we aýlyklaryň öz wagtynda berilmezligi bilen ýygy-ýygydan ýüze-ýüz bolýar. Azatlygyň habarçysy Marynyň kanun goraýjy edaralarynda garyndaşlaryň işlemegini çäklendirýän gadagynlyk yglan edileni bäri güç guruluşlarynda işleýän raýatlaryň hem aljyraňy ýagdaýdadygyny belleýär. Indi organ işgärleriniň arasynda hem ýol açylsa daşary ýurda gitmeli diýip aýdýanlar bar diýip marly organ işgäri habarçymyza beren maglumatynda aýtdy.